Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2025-nji ýylyň 27-nji ýanwary hepleriniň duşum güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanallaryna. Şuňky biziň temamyz aeroportda korrupsiýa möhüsalýar. Gelin şu barada gurulma edelim. Hormatly vatandaşlar, ine sizin hem egerde aeroportdan geçeniňizde korrupsiýon skemalary boýunça bir diýjekleriniz bolsa ýa kommentariýanyz bolsa, şu efirin aşağına yazabilirsiniz, biz onu derine seyredip geçeriz. Gelecek çıkışlarımızda. Aeroport teması çünkü Türkmenistan'da en bir gazaplı tema. Sebebi şirketten geçecek olsan ya girecek olsan sen hükman talanyan. Talanış sisteme kurulan. O demek ne mi? O demek sen Türkmenistan'ın sen çıkanında yürütürleştirilen yani o koyunları ağlatalyan ama yürütürleştirilen. Öldürmek için ya da soymak için ya da yani başka bir adet etmek için şuraya aeroportta da linyalar var. Türkmen ayetler için ayrıtın linya. Şu linyadan geçip şöyle şurada soyyalar. Yani soyyan çam kim? Talyalar. Taможня, polis ve migrasiya. İkinci taraf yol yani daşarıktan gidiyen adamlar ya gelen adamlar. Onu o taraftan geçe başka kapıdan o yerde hoş geldiniz, sağ olun, gelip durun. Yine burada delip yani şöyle kartinka döre diyorlar. Yine men her vakit aydan Türkmenistan devleti yok. Türkmenistan devleti bir kartinka arkasında hiç bir kurumu yok. O görýän gurumlaryň, görýän kabinet ministriniň adamlar olar çapakçılar, çepekçiler. Olar dini korrupsiýady baýaýalar. Häzirki günde korrupsiýa şeýle bir derejeye ýetdi. Hatta dini ministrler, ornatyrlar gazanýa aşağıdakylar öz ýa-ni ziyatka bolup beren puluny işläp alyp bilen oklar. Şu ýaly ýa-ni pullar peselýär, pulun möçberi peselýär-de aşağıda azgalýa hemme zat ýokary diýär. Gurmanly onu daşdy görýär. Serdar Bermuhamedov daşdy görýär. Gelin şuňky günde biz bir aeroport skemany ýa-ni dernek geçelim. Ine siz mesela için Türkmenistan'dan çıkýanyz diýelim. Siz çıkanınızda Gökmen Tuğrat'ta birine soğudak diýeniz ya da özüňiz bilen ýaglanan çörek ýa-ni tamdyrly çörekden kışmış diýdi, kak diýdi, gowurdok diýdi. Ya şu memleketler alýan Türkmenistan'da öndürilýän zatlar. Olar konstitusiýa esasında ya da kanun esasında gadagan zatlar däl. Ýöne sizi ýeki-ýekime barlap şo ýerde munyň bolany bu kanun laýyk däl, munyň gadagan diýip allap söküp şonu aketjek bolsaň puluny bermeli, ziyatka bermeli ýa-da ýardynyň gowragyny düşürüp gitmeli. Ýani bir gyra aýrýalar. Ine şu ýaly tehnologiýa çykanynda bar. Şu aeroportdan geçmek bolanyna ýani seni aparatynyň bir geçirýän çymadany. Onsoň sumkany çymadany. Onsoň ikinji ýani yerlerde şu yerlerde ýani punktlar bar, talýalar. İkisinden geçmeli. Men bir zat düşünemok. Ine başga döwletlere gideňde biz hem dünýäni aýlanýar. Dünýäniň ösen yerlerine barýar, ösmek yerlerine barýar. Ine Marokka barýar, ýa Afrika ýurtlaryna barýar. Çykanda çymadanyň ýa-ni lentadan geçýär, bu tor diýil. Şöyle it ılgıya ýa-ni it bilen barlanýar da şöyle itiler narkotygyny ýitip alsa ýa da nimede bir zat görünse derhal seni çağırıp alýar. Çağırıp seni başka kabinete gidip derine öýdýär. Bolmasa 100 pasajerden bir pasajer çağıran, bir 200'den 200 adam çağırýar. Gaty gitse. Ine şu ýaly hatta 200'den bir adam çağıran ok käbir men ýürütü ýa-ni ýyzarlak goýanlar çağıran. Bagažyny tapşyrdyň bu tordy şoňla. Ya elinde sumkan bolsa onu ýa-ni dürüp dadeden oklar ýöne. Taможня däl, ýa-ni aeroportda sanynda bizapaz boýunça ýöne nimeden lentadan geçirýär. Egerde şo ýerde bir zat tapylsa, onu ýürüt awtomatlar bar, şo ýerde ýa-ni bir kaýyş bilen hem ýerini bulap awtomat sokýarlar, şo ýerde ýarlyş ýa-ni gurallar, enjamlar bam ýa şo meňdeş haritler, önümler bam şonu barlar. Bolly o sen bagažyny söküp näme muny çykarmak bolanok, muny gizmek o realizat ýok. Bular gaýtyp berenýär. Men Marokka baryp şo ýerde bir zat satyn alyp çykarsam, berenýärler, ekspert bolýar olar üçin. Ýagny men pulumy goýdum bolýar. Şu ýaly ýagdaýlar bolýar bütün dünýäde. Indi
Siz aydarsan Murada başka devletlerde de bağlı. Niye bizimkiler bağlı? Ama bizimkiler lentadan geçiriyor. Geçenden son ayratin ruşnoy bağlı. Ona ne yapıp ediyorlar? Ben size düşünürüm. Şu yerde bağlayıp hükman bir çıkaran haritlerin yardımına alıyorlar. Şu yerde gulu kalkan olsa, yakıdızdan çaydan bir nimelerin olsa, eğer köp olsa yardım alıyorlar. Yani şuraya tağlık, yani talamançılık aeroportta yürütü edilen nemçip. Sebebi şu yerdeki işlerin adamı her biri işe girmek için 20-30 bin dolar zertka veriyorlar. Arada bir tutuluyor, yani bir polisin biri, sen nemçip, yani pul alyan deyse, alacak diye men 20-30 bin dolar, 30 bin dolar zertka verdim, bassalarım alacak diye. Yani öz pulumu izmi almalar deyip, yankı hükümet edara gelen adam inni hükümeti öyle mecbur ettiriyor. Ya ziyadki verip şu postallı mı inni hükümeti prosedurani ve şöyle kanunları öyle bekveti mecbur ettiriyor. Ütledin mi? Niye de başarıyorlar? Türkmenistan'da. Sebebi Türkmenistan'da yankı postlar, bir post alacak olsan ya bir verip alacak olsan satın alınıyor. Ben öňüm aýdypdym kabinet ministrinde bir häkim boljak bolsaň ya biri boljak bolsaň satyn alýan kiosk ýaly. Şunyň bahasy şunça, munyň bahasy munça, munyň bahasy munça. İşe ýerjek bolsaň şu ýere barýan, sana kartany açýarlar. Näme işe ýerjek bolýan? Häkim bolasyň gelýär. Häkim 50 000. Näde işejek bolýan? Aeroportda işejek bolýan. 30 000. Şeýt nırk kesýärler. Bu hökümeti yankı açık bazara ördüler. Hükümetteki vazifelerin paylaşımını açık bazardaki ýaly ine şuňa ördüler. Indi şöyle sizler wakmara bizim prezidentimiz var. Arkadagly Alabaly Serdar var. Onun arkadagly Alabaly yani arkadagy var. Ine biz arkadagy zamanında ýaşapýarys. Biz yalan zamanında ýaşapýarys. O sözler var. Vatan programmasyndaki bir dünýä var. Ýöne hakykat bilen realist diýilýär-de ikinji dünýä var. Biz ikinji dünýäde. Ol vatan programını seyirler ýerde o ýerde görýän zatlaryny hiç ýerde tap bolmagan. O ýerde el çapyşyp ýa-ni aýlyklaryny maňlaryna çalýan zatlaryny bütün dünýä görüp Türkmenistan üstünden gülýär. Ine şu ýerde bolup geçýär. Indi gelin aeroportda ýene gelip gelelim. Gelip perdelim. Ine siz geçýäňiz. Şöyle geçenler siz talýarlar. Eger talynmajak bolsak 25 dolar bersen, yani 18 dolardan 25 dolar bersen geçip koyar yani. Indi üntürin, bir günlü näçe adam geçýär, näçe adam gelýär, üntürin. Ine men size üntürmek üçin bir nimeni urkudyň. Maglumat urkudyň, şu yani nimeler boýunça. Üntürin vatandaşlar. Ine alalyň Turkiýa, yani Turkiýa gidýän samalyotlar. Ine bir günde, ine 27 yanvar, ine şu gün. Seýdim, 2 reis var. Turkiýa gidýän. Türküşünki, Türkmenistanky. Türküşün näkle gelýän Türkmen grazdanlary talýarlar. Ýöne, daşyrypdym bolsa talanyp. Indi ertesine seýdim. 28-nde 3 reis var. 29-nda 2 reis var. 30-nda 1, 2, 3, 4 reis var. Ine şeýdip ýanky hepde 3 reis minimum var. Ine 3 reis var. Dine Turkiýa gidýän samalyotlar. Indi ünsüren vatandaşlar Rossiýa, Hindistan, bul, yani Gruziya, daş yerlere, hemme gidilýän yere, ine Türkmen grazdanlar şeýle talanýar. Men diýjek bolýan abi. Tizen biz Türkmenistan'a demazagam tölmeli bolsa. Yani şöçük ağzımıza koyarlar. Ya burnumuza koyarlar. Sebebi ýöne bildalyp, hemme vizalary, hemme dokumentler taýýarlap aeroportdan geçende egerde kagydy urunda bir zat bolsa, MHM bilen migrasiýa, sen taýýar. Egerde haritler bolsa, yani haritler bolsa, onu polis bilen yani tamojny taýýar. Soň migrasiýa goşulyp goýarlar. Şu ýaly talamançylyk toporlu aeroportda yerleşýär. Muny Serdar Berdimuhamed bilmeýändir öýdýärmi? Gato bilýär. Sebebi onu koyan adamı, yani Mehmet Han Çakıyev. Ünsörtledim şu adama. Ben görkedeyin şu adamı, yine hormatly vatandaşlar. Mehmet Han Çakıyev
Yine şu adam ön MVD ornatary bolup şöyle korrupsiya etdi. Ondan birinci ministr bolup ýa-ni MVD ministri bolup korrupsiya etdi. Şöyle ýa-ni söwürip gowuldy. Edil şoýlan bir näçe aýdan soň muny ýa-ni Çakkyýewy ine men häzir okap beren şoň ýa-ni wezipetini Türkmenistan Ministrler Kabinetinin ýanyna transport we argatyş gullugynyň baş müdiri. Yani ministr vezipeli adam, ministr vezipeli çennek adam ine şu hemme ziyatkalar korrupsiyany transportda, kommunikasiyada edýän korrupsiyany ine şu adam kontrol edýär. İnternetiniz ýok bolsa şu adam. Bagaj geçeninde elinizden pul talap edýän bolsaňyz, ýani bagažyny söküp diğerine onu yardım alyan motor ne şu adam bu ne kadar şu adam buyruğu boyunca ediliyor ve şu adama 50% dolar gidiyor. Yine gelin aeroporda yine gelelim. Niye olup geçiyor? Yine sizi sağladılar. Senin haritlarını aldılar. Ay bunun bonunu kanun esasında nimeden o artık ahliyalar. Ben günay diyeyim. Şunu alıp inni bunu yani Türkiye yürüte gidilen bagajlar var, yürüte gidilen yani haritlar var, kargoçlar çekiyor. Şoň üstü bilen Jabbaklar, Ataköşer diyen Aksaray'daki marketlere salıp şöyle pullar yani. Ya da yardım öýüne gidiyorlar. Yine şuraya alayım, oturun yerinde sen polis ya taможня bolsaň, iyi işe gidiyorsun. Günde 4 reis, 3-4 reis dine Türkiye var. Oturun yerine çimadanları dörep adamın öýlerini, öýl niyetlenip çağlarına, dosyalarına alan zatlarını talap alyan gowusundan. Şol adamlar entep magazynlar töküp bir gowzat öýüni alýarlar ya sowu düşün alýarlar. Şol oturun yerinde öýle gelip dur, alýan da öýün aksiyona akydýan, bolmasa Türkmenistan içindeki marketlere berýän, ýarty wagtynda bolmasa Türkiýe akydip gymmat bahadan berýän. Mende bir soraw bar. Serdar Berdimuhammedow. Näme bizim vatandaşlarymyz öýüne niyetlenip, çağrı niyetlenip, dosyalarını niyetlenip, işe var ýalnys patron niyetlenip bir sowu çykarýan bolsa. Näme o bir kanun, näme o kanuna laýyk giren o. Şol haritler Türkmenistan içinden alınýar. Onu da pul berip alýar. Pul berip alıp kanun bozanok bar. Ýene de şonu çykarjak bolsalar, ol bir 100 tane atılsa 1-2-3 tane jaklar. Yine şoňa bolonok diýip alyp galýarlar. Ýöne şu wagtda Jabbaklar, Ataköşer diýen ýani Türkiýe'däki Aksaray'da bir topar marketler var. Konsulluk bilen taможня kontrol edýän magazynlar var. Näme o ýerde? Ne naloglary var? İsteýän zadyny çykarýar. Şo ýerde Türkmenistanyň magazyny Türkmenistan bahasyndan hemme zatlar satýar. O näme beýle bolýar? Näme olary bolýar çykarmak? Gadaganyçylyk ýok, olar kanun bozanok, nalog tölemeli. Ýöne bizim ýöneke grajdanymyz çyksa, ine olar nalog tölemeli, ýa-da wzatka bermeli, nalogum tölemeli, ýa-da alyp galmaly, ýa wzatka bermeli. Näme? Serdar Berdimuhammedow, siz korrupsiýa garşy haçan görüşýär? 2 ýyl geçdi. Bir basan adamymyz ýok, bir korrupsiýada tutulup, ine korrupsiýa diýip basan adamymyz ýok. Ol ikisam kassier aşakdaky. Başka hani kasiyerin yekö dädir, aňartynda başlyk vardır, aňartynda zaministr vardır, ministr vardır, aňartynda Çakkyýew vardır, ýani pul saklap ýören. Siz bilýärmi Serdar Berdimuhammedow? Men Fransada oturup bilýän şunu, size ine bir gyzyn zat paýlaşaýyn. Mehmethan Çakkyýewiň öýüne bunker var. Dolarlar ýygnap nira goýjan öýüne, ine bunker asalyp gömýär. Öz öýüne. Bana ine size büdjetde pul ýok, aýlyk bermäne pul ýok. Gidin häzir, häzir iýen ýani kontrol. Bir zada galman, bir näçe 100 milyon dolar getirip berýär. Ine o pullary aýlyklary berdiňiz, ýa investisiýa ederdiňiz, ýa-da özü ýani öz adyndan getirip size getirip berer. Telefonu çözülýär bu zatlar. Ine men size bir korrupsiýany açyp berdim. Bir skema, korrupsiýon skema. Şu skemada aşağıda 30 000 dolar verip işe girýärler, 25-30 000 dolar verip işe girýärler. Eýýam korrupsiýa ýarty göni Çakkyýewa gidýär
ve günle talakçılık edip yani yartıp bunu çakıyı veriyor. Mesela ayyan eğer de anartından minister ya kabinet ministerinden adam durmasa bir tane aeroportda işletin, tamojda işletin, migrasyada işletin adam etmez korrupsiyon. Korkya. Te arkasında direk yok. Türkmenistan näçe korrupsiyon hökümet diýýär. Sebebi siz şu zatları gözüňizde ya da siz içinde var ya da siz şuları ýaly ogrulyk edin, näme dedim, maňa Putin'im aýtdy. Öz halkyň näme zor bolsaň zorla öldür, işim yok. Ýöne men bir zat diýemde kul ýaly ılga. Sizem şol ýaly diýeňim diýen. Näme halky talan, näme edin, ýöne men bir zat diýsem bökün. Şonuň şey diýen. Siz üçin hemme zat edýär. Ýöne halk üçin hiç zat ýok. Gaýtyp talýar. Men pikrimçe sizin alyp barýan siýasatyňyzyň maksady şol. Halk näçe talansa, şonça ýanky bu kösenip ılgap muň ýadyna siýasatan düşmeýär, jemgyýetem düşmeýär, ösüşüm düşmeýär, ýa döwletiň ösüşi, TV baýlyklaryň düşmeýär. Ýanky arqyn halk bir gaýgyda, şenem TV baýlyklary oglap, arqyn öz-özüňize bire, oglum prezident oglum nähili beýlekem milli lider halkym nähili ýanky oýnaşyp getipýorsunuz. Ýurt talan. Men pikirçe esas siýasatyňyz, ataly ogul siýasatyňyz şum kalýar. Yani şoň üçin men sizin üntüňizi ýene bir ýere çekýän, ýüregiňizde bir adalatlyk baý bolsa, bir enatan süýt berip bir adalat bakan bolsa, terbe beren bolsa, bir içinde bir zat düzüdöýün Türkmenistan üstüren diýen bolsaňyz, edil häzir Şakyýew Mehmetxana prokuraturanyň iýerinde sülçüre iýerip bunkerden şol milyonlap ýatan pullar alyp ve görkezdim. Ine korrupsiýon tuttuk. Ananyň şonu tutup görkezdim, bizim sizi öwürsin gerek bolsa. Ýa korrupsiýa görüşýäňiz, bir zat edýäňiz. Umman ýanky velosiped türmen bir zat edýäňiz bolýar. Onan millet geçer. Ine şu ýalda atdy bolup geçer Türkmenistanyň hormatly watandaşlar. Ine men inne bizim watandaşlarymyza ýüzlenýärler, şol tamojdan geçýär. Ananyň hormatlanmayan Serdar Bermuhammed. Dine çykanda da giýirende de şeýle. O gölgürler ýükleri azalçak bolup, ýerleri azalçak bolup, oýuncuň içine piçeýini köýge salyp çağçyklaryny ilçek bolup, ýyllap işläp bizim kösenýän graždanlarymyz bir ütköşk zatçygy getirjek bolup çağlaryny alýarlar. Şolar talap ýarnakka ýalar. Ýa-da $25 ber, geçiber, teretçemler. Bunu açyk aýdýarlar. Utanma. Sebebi daşyrt adamlar görmedim diýip bular başga kapydan salýarlar da hoş geldiňiz. Gelin Türkmenistan size garaşýar diýip bu tarapdan geçip goýarlar we bu tarapdan öz graždanlymyzy ýanky soýýarlar. Talýar. Men bir zat düşünemok. Siz näme döwlet turýaňyz? Siz korrupsiýonlar üçin döwlet turýaňyz ýa halk üçin? Siz korrupsiýonlar üçin hökümet sistemany urýaňyz ýa-da halk üçin, halka hyzmat etmek üçin? Şol akşam barynda öz kahaňyzdan Türkmenistanyň milli liderinden soraň, "Kaka biz näme döwlet turýarys? Bizim siýasatymyz näme?" diýip soraň, size düşündirer. Oglum, sokulma hiç yere. Men halkı talap seni prezident edildim. Halkı talamadık bolsam seni prezident etme aňarda däl. İkimizden türmede otururduk diýip aýdarlar. Ine şu ýaly ýagdaýlar hormatly illeşip Türkmenistanda. Ine bunun hemme zat däl. Ine men ýene bir belläkeşik migrasiýa bilen polis bular. Pardon, tamojna bilen polis. Bagaj korrupsiýon biznesi alyp barýarlar. MHM bilen migrasiýa bolsa, pasport, dokument biznesi, ýani viza biznesi alyp barýarlar. Şurada men MHM işgärlerini ýülenýän, kä wagt size ýani negizime arýar, şu korrupsiýon skemada sizin ýani doglaňyz pes. Doğrudan. Şu gedek men size ýani öwwe bilemok bolýan, sizin doglaňyz hem bilerden pes ekenini aýdýan. Ýöne sizin esas borcuňyz şu zatlar tapıp derrew hökümete ýetirmek, ýagny kabinet ministriniň başlygy Serdar Bermuhammedow ýa-da prezidente ýetirmek. Ine şul Türkmenistanyň hukuksyzlygy şu. Biz şol adamlar Türkmenistanyň Türkmen ýylatyna, Türkmen halkyna hukuk döredýär. Siz şunu seredämele, ho. Ananyň bir posta migrasiýa, tamojna, polis, MHM, aeroportun ýanky wekilleri 5 tan ýa-da dürli gurulmaň adamlar bar.
ve şonu bağ olinam her bir 5 metrden bir näçe ýa-ni postlar we bir näçe adamlar bar. Şonu da şolar edýärler şonu. Açyk edýärler aeroportda. Serdar Berdimuhammedow özüňize saqqal murt goýup, ýa-ni bir bild alyp bir geçik görmüyorduňuz. Bir köňel ýaşaýan, ýa-ni tanalma ýa bir geçik göründe özüňiz synan şol atlar. Men Fransada oturup şonu bilýän. Siz köşkde näçe bir 4 kilometr aeroport aralykda, 5 kilometr aeroport aralykda oturup şu zatlary bilen dok. Ondan men size soragy berýän. Siz kim? Kim? Türkmenistany ýa-ni ötüş alyp barýan adam, hemme zatlardan habarly, problemleri çözen adammy? Ya bir Gurbany Berdimuhammedowyň oýuny tutsumy? Aýdyň maňa şonu. Mene hemme zatdan habarsyz bir oýuny kartinka diýip pikir edýän. Sebäbi ýanyňyzda diňe çakýyp size $100 milyon öp bilýär. Diňe $100 milyon ýa-ni san tehnologiýasyna goýup kommunikasiýa östürip Türkmenistanyň ösüşine gitip bilýär. Pul tapanlyk, ösüşü, investisiýa tapanlyk, ine investisiýa. Silkin ministrligiňiz, vice-premierligiň öýlerini pul tapmasaňyz men zat bilmedim. Ine bunker, iksan bunkeri var. Ýa-ni çakýyp. Seredin, alın. Ne şu ýaly wakalar bolup geçer Türkmenistanyna, hormatly vatandaşlar. Men çakýyp boýunça bir habar berjek. Şol adam mum habar ýok, Serdar Berdimuhammedow ýaly diýip pikir edýärdim boly. Hemme ýerden informasiýa alýar. Güni şoň ýaty alýan pullar gün şoňa gitdi. Günnün. Etýän adamlar diýär, "Murada goýmana pul yer ýok" diýär. Bunker gazmaly bolýar diýär şol adam. Bunker gidilmeli bolýar. Aýallar jagdaýda. Türkmenistanyň büdjetinde pul ýok. Türkmenistan investisiýa görülýär. Aýlyk berilýär. İş yerleri dördük bilen ok. Täze tehnologiýa girip bilen ok. Investisiýa eten ok, pul eten ok. Ine pullar nerede? Yerin aşağında. Siz yerin aşağında neft gaz bölýäňiz. Neft gaz bölýärmi? Göni pulu bölýär. Ine çakýyň bunkerinden. $100 milyon. Ondan neft gaz boýunça $100 milyon kazanjak bolsaň sen gazmaly, seretmeli, ýa-ni onu enjamlar çalışyp durmaly. Ola adamlar aýlyk bermeli, onu turbalar bilen zawod eltmeli. O ýerde yeni enjamlar bermeli, enjamlar seretip durmaly, bir topar investisiýa etmeli, ondan hary döndürmeli, ondan onu birjada satmaly, bir topar adamlar aýlyk alýaşyny, bir topar çäýerler geçýär, bir topar wagt geçýär, ondan onu satmaly, ondan pul gelýär. Günden pul, yerin aşağından. Ine bunkere baryp alın, yerin aşağından pul eýýäm taýar. Bizim TV waýlyklar derler, bizim pul waýlyklar. Ine şu ýaly hormatly vatandaşlar, indi gelýän adamlaryň ýagdaýlaryna, ine çykýan adamlara aýtdym, gysga. Onu da gysga. Şunu ýa-ni Serdar Berdimuhammedow aýdýan, egerde siz özüňiz murt saqqal goýup bilmeseňiz, dogun arnaşyňyz bar, bu pukaraja. Çağırında iýerim şonu. Skrypty kamera goýup, bar daşny tuğça bar, gaýtda ýertedi, tuğçadan gelip bir eline $100 berseňiz, unup bolýar. Hemmedin video alyp getirip düşüp berýär. Oturumda MHM ministri, migrasiýa ministri, polisiýa ministri we tamoja ministri bilen oturup seredin. Şo ýerde arrest edilmiş şolary. Ine 4 tane ministeriýasyň korrupsiýasy çödürilýär. Oraya garnaşyňyz bolmasa, isteni halkdan bir adam alın kabinet ministri bagara bir ýöne koýar. U boşsa bagara. Alın şonu ya, onun bir gyzyldan ýa-ni çaýlan nimeler ýa-ni daşdurun. Onun tanylma diýärmi? Bir tanylma şopuryň. Öýe şopuryň bolmasa, jaňat bir isteni kabinet ministriniň garažyna bir ýöne koy, ýa-ni şopur barmy ýa şu ýerde maşina bolýan bir ýer barmy howa. Iň bir hapa ýolda, iň bir kırlı adam bolsa iýerim diýip alın ýuwuşdyp zady bir gowy bir normal edip iýerim şoň kamera ber daş etkelýär. Aktivistler tutmaly bolsa, on prastuška etmeli bolsa, her sekretarlar şeýle hemmeler prastuška edip ýa-ni juçok goýmaly bolsa, MHM bar. Berin MHM zadany, bir ynamrak bir çağrynda berin, ministr bilmedi ýaly. Iýerim etberse. Edilmersiniz, siz döwlet dolandyranyz ok, siz bilen ok. Siz
kıyınçılık gören doğa ömrünüzde. Şoň üçin siz bilen dok näme şu kıyınçylykları ýeňmäni. Kıyınçylygyň içine giyip gören doğa. Ine şu real ýagdaýlar hormatly watandaşlar, adamyň bagažyny ýa-ni söküp talap pul gazanýan MHM, polis, taможня we polisler. Etatam rol oýnaýan taможня. Indi bular näme diýär? Smena gutarmakka gedýän pullary paýlaşýarlar. Hemmeten dole berýär. Aeroportun başynda dole diýär. O ýerden hem Çakkyýewda dole diýär. Ine. Ünitlerim. Çakkyýew günni oturun ýerine günni 4-5 reis gidiyor Türkmenistan'dan. Ay 10 reis gidiyor. Her samolyottan 2000'den 4000 dolara çelip pulanıyor. Her samolyottan. Günne bir 10 reisa gidiyendir. Yine 20'den 40 bin çelli dolara çelli pulanıyor. Şoň diýmedim diýene 20 000 dolar din aeroportdan gelýär. Çakkyýewa. Din aeroportdan günne 10 günne 200 000. 30 günne 600 000 dolar açık gelýär. Onu gidilmeli. 600 000 dolar mesaiden ululap 600 000 dolar gidilmeli. Ine şu size döwlet ötürjek bolýarmy? Ýa-ni döwlet dolanjak bolýarmy? Çakkyýewyň esas meselesi şu pullary niýe gidilmeli? Täze bunkör, 3-nji bunkör gurmak kıyınrak göze düşer. Niýe gidilmeli diýip o başgalada. Ne Türkmenistan? Men bir zat bilemok. Näme siz bir zat ministri iş yerine goýulan kemçilikler üçin kowýaňyz. Soňra iň bir giýdijili ýere goýýaň. Yer goýýaň. Näme? Значит, sen özüňiz şoň üçin. Ine gelin men Çakkyýew boýunça size maglumatlar bereyim, hormatly watandaşlar. Ine şu adama Çakkyýew diýilýär. Mehmethan Çakkyýew. Ine Çakkyýew boşadyldy. Nemede işläp, ýa-ni 2019'da emeden başlyk boldy, 20'de boşadyldy. Ondan muny ýa-ni transport neben kabinet ministrdaky neme goýdular. Ine munam ýa-ni nemede 1-nji iýulda kabinet ministrda neme bardy, ýygnak bardy, şoldan kowuldy. Ýöne şonda da Yolos Çakkyýew Türkmen halkyny talamany dowam edýär. Ministr bolup talady. Inni ýa-ni kabinet ministrdaky ýürütülüşdirilen ministr weziplerindäki gullukda ine türkmenler talýar. Türkmen garşynlar talýar. Ine hormatly watandaşlar, Türkmenistandaky gelýän bolup geçýän korrupsiýanyň ýüzü şu ýaly. Men size bir zat aýtjak bolýan. İstenlik bir puda alaýyn, istenlik bir uğur alaýyn. Ilaytada hukuk goýan gurumlar arasynda şu ýerde korrupsiýa, beýleki pudoklarda korrupsiýadan ýokary. Olaň pul meşgul mümkin pesirepdir. Ýöne ýokary ýa-ni beýleki pudoklarda edilýän korrupsiýa günne bir san korrupsiýa edilýän bolsa ýa 2 san korrupsiýa edilýän bolsa, hukuk goýan gurumlarda edilýän korrupsiýa günne bir 500-600 epizod. 600 san korrupsiýa edilýär bir günne. Köçelerden başlap, ýa-ni adamyň öýüne barıp talap, zadержание edip, ýa-ni bulary gynap, tülçülerden başlap, awlardan başlap, ine şu korrupsiýa edilýär. Egerde bir hukuk goýan gurumlardaky korrupsiýany durdurmasak, pudoklardaky näme durdur? Serdar Berdimuhammedow. Esasy häzir korrupsiýanyň merkezi kabinet ministri boldy. Onyň siz ýygnak geçirip oturuňyzda daş döwrüňiz korrupsiýar. Siz korrupsiýarlar bilen ýygnak geçirip şolara ideýa berýäňiz näme ogurlanmaly diýip. Bul gadagan diýse, olar diňe şoňa arşýar. Gadagançylyk bolsa boldy şöyle, значит, hemme zat gadagançylyk edýär we şöyle korrupsiýa başlaýar. Ine şu ýaly. Haçan siz döwlet dolandyrmany bilmeseňiz, siz döwleti östürmän tersine hereket edýär. Hormatly ýylaşlar, ine men şunuň bilen öz efirimi utarýan. Size şuň, ýa-ni gysgaçyk Türkmenistandaky aeroportdaky geçýän korrupsiýa hakynda görüňler. Siz haçan Türkmenistandan çykanyňyzda
bir dosyalarynyza, öz çağlarynyza, enataňyza ýa-da dogun garnaşyňyza ýa-da bir dostuňyza niýetlenip bir zat alyp çyksaňyz, ýadyňyzdan çalmaň. Bir zat alsaňyz 3 alyň, sebäbi ikisi bu korrupsiýonera gitmeli. İsteseniz istemeli. Onam näçe gidýär şöyle sebäbi Serdar Berdimuhammedowyň ýanyna oturup korrupsiýonерler, kabinet ministrleriňdäki adamlar şonu almasa ýartyp şöyle ýetýär. Olar Türkmenistan döwletini duranyp bilen. Men pikirim boýunça Serdar Berdimuhammedow şu skemada otyr. Olam bir ujundan alýandar sebäbi bolmasa bu zatlar durmaly. Bolmasa bu zatlar durmaly. İnniki ýepişikler çeldi hoş sag bolun, hormatly watandaşlar. Biz durmak ýok. Bu döwlet bilen biz şulary tutup edip täze döwlet urmasak, bu döwletde hiç birimiz baktly, adalatly ýaşap bilmez. Korrupsiýa edip bir gün gowy bolup, ertesi gün kötünüp, üçüncü gün ölüp ýa bir istoriýa girip şeýip ýaşap biler ýöne adalatly, stabilna, parahatly ýaşap bilmez. Görýän parahatlyňyz dine adamlar tutup basyp saklanýar. Ol parahatlyk. Ol adamlary genosit etmek diýilýär. Indik gerçekler çeldi, hoş sag bolun.